Hormatly watandaşlar. Şu gün 2023-nji ýylyň 5-nji ýanwary hepdäniň pensiýany güni. Hoş geldiňiz Türkmenistanyň demokratik platformasynyň kanallarına. Şu gepleşigimiziň temasy soraglary jogap. Ýagny YouTube'da, Telegram'da, Facebook'da maňa ýajan edip ýazanlaryna ýa-da biziň aktivistlerimize kim sorag berin bolsa, şo soragy jemläp biz size ýa-ni şul gepleşigimizde düşündürüş bereriz. Bundan başga da biz size haýyş edýär. Şul efiriň aşagynda ýa-da geçirilen efirleriň aşagynda ýa-da geçirilen video gepleşikleriň aşagynda öz komentariýaňyzy tematika boýunça ýazsaňyz, biz hökma şonu alarsa gelecek efirlerde size jogap bereriz. Ine şu günkü men gepleşigimde, şu günkü biziň gepleşigimizde başlan meniň bilen bir topar Türkmenistanyň graždanlary, aktivistler, halkyň aktiv adamlary gatnaşýar. Ine Musa, salamu aleykum, hoş geldiňiz. Assalamu aleykum vatandaşlar, salamu aleykum Murad Ağa, çağırmamız için sağ olun. Nurcan apa, salamu aleykum, hoş geldiňiz. Salam vatandaşlar, hoş bulduk. Serdar, bizi eşitýäňizmi? Serdar, sesiniz hiç gelen ok, ýa-ni päsel berýär, herkili sesler. Sizde eger mümkinçilik bolsa, ýa-da bir ýere tapyňda şu nauşnyňy aýryp girin, ýa-da bir zat bir usul tapyňda bir sesinizi gowy edin, kyn görmän. Sesiniz hiç eşitilen ok. Hormatly watandaşlar, ine efir başlamaka bir soraga jogap bermäkä men size bir sany anons etjek bolýar. Bildirişler berjek bolýar. Ine birinji bilen Telegram bildirişlerde siziň bilişiňiz ýaly Türkmenistanyň opozisiýa topory DVT Demokratik Vatan Türkmenistan Telegram kanallarına köp işleýär. Esasy biziň aktiv ýa-ni informasiýon görüşlerimiz Telegram kanallarına geçýär. Şoň üçin men size häzir kyn görmeseňiz şu Telegram kanallary görkezeýin. Ünsürin. Ine şu ýerde siz aktivist diýip ýazsaňyz, pardon. Aktivist DVT diýip ýazsaňyz DVT çaýyp çykýar. Ine şu çaýda biziň watandaşlarymyz öz pikirlerini aýdýar. Mysal üçin ine şu ýaly surat goýuldy. Ine şunu her kim öz komentariýasyny ýazýar. Hökman şu ýaly suratda biz senzuramyz bar, ýa-ni söýgmeler, paýşdörler diýmeler, diktatorlara garşy görüşsegem biz özümiz medeniýetli alyp barmaly. Şu ýaly şertler bar. Ine Telegram çatyň şertleri bar. Şoňa ýa-ni käbaçolary biz aktivist çatda goýýar, adamlar görür ýaly. Şoň üçin şol şertler bolsa adminler, şu çağda seýýän adamlar olar size duýduruş berýär, düşündirýär. Şu ýaly şu çağda mysal üçin biz gepleşikler geçirýär we soraw jogaplar ýa-da biz özümiz mysal üçin öz komentariýalaryny berýär. Käbag şunu video gepleşiklerini geçirýär. Şoň üçin siziň hemmäňizi çağırýar, şu ýaly DVT aktivist çatyna gelip Telegramda biziň bilen ýa-ni günden gürleşmäni we öz pikirlerini paýlaşmagy. Esas çatyň maksady adamlaryň jemgyýet ýa-ni ihlasy, jemgyýet isleglerini ýa-ni sazlaşdyrmak, üstürmek we Türkmenistan halkynyň jemgyýetini ýasamak boýunça. Ine şu çatda bir topar adamlar käwagt ters pikirli gelýärler. Onu hiç il tapawdy. Ne şu çatda günaýdyn emhime gulluklarama, beýle gulluklarama biz haçana çel bulardan gizländik. Haçana çel bulardan gizleneli. Goý olaram görsün, goý olaram öwrensin. Bundan başga bizde demokratik Wybor Türkmenistan diýip kanal bar. Beýleki chat, onu ýazyp bilersiniz, bu kanalda bolsa ine bolup geçýän maglumatlary alyp bilersiniz. Bizde ýürüýte jurnalistler bar. Merkezi Aziya boýunça işleyen, Türkmenistan boýunça işleyen
bizim hususy, bizim guramamyzyň jurnalistler var. Ine şolar ýürüýtürleşdirilen makala ýa-da bize gyzykly makala, bizim halkymyza gyzykly makala. Merkezi Aziýa boýunça, Türkmenistan boýunça. Olaň ýani analizleri, olaň makalalaryny hiç ýerde tap bilmersiňiz, gaty gyzykly. Ine şu ýerde mysal üçin İran bilen Russiýanyň birleşmegine nähil baha berilýär ekspertler ýa-da Orta Aziýa İran terroristi bilen birleşik bolýar diýip ýa-da Gazakstana taýýarlyk görüň diýip ýani makalada ýazylýar, şu ýerde suwd edilýär. Inniki urşuň boljak meýdançygy Gazakstан diýip ýa ýene orada. Ine Transkaspi bardy, maňa köp soralar berýär. Ine türkmen ýani gazy Türkiýe gelermi, gelmedimi? Şu ýerde jurnalistler professional ýagdaýynda jogap berýär. Bundan başga ýene bir çat var, men size görkezeyim. Безопасность diýilýär. Безопасность. Pardon. Ine Безопасность Telegram DVT diýip. Ünsverin şu ýerde size şul çatda öwredýärler nähili öz Telegram kanalyňda, pardon, öz Telegramyňda двойное autentifikasiýa etmeli. Nähili maglumatlar gizlemeli. Nähili sen Telegramdan giren ýagdaýynda senin telefonuň görünmedi ýaly, hakyky adyň görünmedi ýaly. Безопасность urda maglumatlar şunu gidýär. Şoňa hökman girin, ine men şu häzir şunu sylkany kopýaw edýänle, mysal üçin aktivist çatyny goýan häzir. Evet, aktivist çatyna goýan şu sylkany ine pardon. Goýup bilemok diýmek. Men goýaryn häzir, şu gepleşikden soň goýaryn. Ýa men açyk efirde şoň üçin goýduranok. Okey. Ine şul birinji berjek maglumatym. İkinci berjek maglumatym bir anekdot görnüşinde men size bir ýani taryhy öwrüňerim. Olany gyýlar efire gelenler bagşlaň bir 10 minut wagtyny aýraýyn, size de gyzykly bor. Türkiýede bizim bir Türkmenistan grajdany şu men şoňdan gürleşdim de bir zady gürrüm berdi bol, men inanmadym. Ine şonuň üçin şu mesele sizin hemmäňiziň ünsüni çekjek, ünsüňizi çekjek bolýar. Ine Türkiýede bizim bir aktivistimize bir tanışy jaň edýär. Gürleşýärler, zady edýär, köp soraw berýär. Durmuş boýunça ýani Türkiýede näle ýaşamaly boýunça bir topar soraw berýär. Arasynda da ýani bizim aktivistimiz sorýar, sen bir konstitusiýany okap gördüm, o näme diýip sorýar. O nähili? Sen bilemok Türkmenistan konstitusiýasy näme? Ýok, bilemok. Men sana häzir iýberin, oku şu ýerde ýazyly diýipdi. Ýok, Hudaý saklasyn, maňa iýberme. Sebäp onuň aktivistligini bilýär. Iýberme, maňa iýberme, gaýrat etdi diýip ýani näme diýär. Ay sen iýbermesem, häzir men ýani peçat edip öýde goýjak diýär. Gelende okarsyn diýse. Ýok, men öýe barjakka, sen şonu goýsaň, men öýe barjakka diýip ýani çyny bilen aýdýar-da 3 günläp tanışlaryna jaň edip, şol oglun ýani Türkmenistan konstitusiýasyny goýmasyn, men hem Hudaý saklasyň şoňa bagly diýip bir pikir edämedim diýip ýani 3 günläp jaň edip ýürgün düşýär şol adam. Şol adam maňa aýdýar, Murad aga, ine siz köp saat düşündirýäňiz, iýler şuna bilen okdy. Hakykatdan hem bu bir gülkünç waka ýöne, hormatly watandaşlar, bizim käbir adamlarymyz, Türkiýede işleyen adamlarymyz şonu düşünýär. Gelin şu temany biz häzir gysgaçyk aýdyp geçelim. Bilmeli zat, hemme Türkmenistanda doğulan adam bolsa, ýaşak geçen, ýaşan we ýaşajak adamlar şunu bilmeli. Birinji, döwlet näme? Döwlet 3 zatdan bar. Yer, adamlar we şul yer bilen adamlaryň üstünde bir kanun, şonuň arasyndaky aragatnaşyklary saklar ýaly. Onuň esas kanun diýilýär. Onu da konstitusiýa diýilýär, Türkmenistanyň konstitusiýasy. O diýmek näme? Şul adamlar öz arasynda uruşup, gyrlyşyp, bir-birine sen näde dogry, men näde dogry diýmedi ýaly. Umumy правила поведения, umumy правила ýazylýar. Onu Türkmenistanyň esas kanun, konstitusiýa. Ine şo ýerde her adam näme etmeli? Prezident näme etmeli? Halk maslahat näme etmeli?
Türkmenistan her grardan näme etmeli diýse, ine şo ýerde ýazyl. Şoňa deňgelmedik beýleki kanunlar, şondan gelip çykan kanunlar, eger şoňa deňgelmese, şoň ýazylan zatlara güdük gelse, ýani ters gelse, şo kanunlar işlemeliler Türkmenistanda. Avtomatik ýagdaýyna ýatyrylmaly. Mysal üçin prezident bir kanun çykarýar. Türkmenistanyň halkyna wiza girilmeli. Ya da aýal maşgala ine şunu etmeli. Ol Türkmenistanyň konstitusiýasyna deňgelenok derrew ýatyrylmaly. Adalet ministrligi böküp çykmaly, meclis böküp çykmaly we derrew prezidentin aýdan zatlaryny halka ýetirip ýatyrmaly. Gynansak da Türkmenistanyna 3 tane dürli hökümet şahalary bolman soň, bir adam hemme zatlary eline ataly ogul alan soň bu zatlar bolup geçer. Şoň üçin adaletlik ýok. Indi gaýdyp gelelim konstitusiýa. Konstitusiýa diýen sözi näçe bilmeli. Hemme döwletlerde konstitusiýa bar. Diňe Türkmenistanda da. Türkmenistanyň konstitusiýasyny meclis kesitliýär-de, meclis şonu ýanky toplaýar-da, şonu ikrary bilen ýanky çykarýar. Onu Türkmenistanyň prezidenti gol çekip karar edip ýanky hakladýar. Ünsüwerin. Konstitusiýadan gaçsaňyz, siz Türkmenistanyň esas kanunundan gaçdyňyz bolýar. Türkmenistanyň esas kanuny, ine elimde pasport bolsa da şo konstitusiýanyň bir bölegi, konstitusiýada ýazyly. Türkmenistanyň raýaty boljak bolsaň, elimde pasport bolmaly. Diýmek, sen Türkmenistanyň kanunlaryna deňgelýän zady, ondan gaçyp kanunyna deňgelmeýän zady çümük diýen. Şoň üçin konstitusiýa bir gelmeli. Bizim devlet toparynyň esasy berjek mesajy, biz hemmemiz nelegal gara yerlerden çykyp aramyzy konstitusiýa bilen baglaşdyryp şol esas kanunça ýürümeli diýip biz haýyş edýär. Onu bizim durmuşymyz adalatly, anyk bolýar. Mysal üçin sen maşin sürüp durursun köçede. Köçe düzgünü bar. Köçe düzgünü sen unutsaň, aýyrsaň, gizlenip ýörseň, maşin sürseň, onunla köçeler bardak olur. Sen bir ýerini awariýa etseň, kim pravdan näme suud etjek ony? Sebäbi sen düzgünü bilen ok, düzgünü üns beren ok. Beýle kam şonu eden ok. Ondan kim prav, kim näme? Gelip polis çözmeli. Polise kim beýaşmak berse şo bolýar. Ine şu zatlar bolmaly ýaly. Türkmenistanyň içinde konstitusiýa bar. Men ýene bir gaýtalaýan, döwlet 3 zatlaryny barat. Birinji toprak yer, territoriýa. İkinci adamlardan, üçüncü konstitusiýadan. Ine şu zatlar bolsa döwlet. Eger sen Türkmenistanyň grażdany bolsaň, sen şu döwletiň bir elementi bolýar. Eger sen şonu boyun almasan konstitusiýa, onu sen gizlenip gara yerlerde bir kanun ýagdaýda bir kanun zatlary edýär. Şoň üçin konstitusiýadan gaçmalylar, konstitusiýa ýapyşmaly. İkinci bir bellekeşeklerdim. Yine Türkiye'den mesela yine bir topar adam birbirinden soruyor. Türkiye'de köprek yaşandım. Yine şuraya ýagdaý bolsa bizim kwartiralarymyň bahatyny galdyrsalar biz näme etmeli? Näme etmeli? Kimin ýanyna barmaly? Bizim aktivistlerimiz maslahat berýär. Türkiye'de eger oturýan ýeriň bahasy galan bolsa, onu kanunyna Türkiye'de 25%dan köp galmalylar. Eger 100% galan bolsa, Gönü öýün hojaýyny aýdýan, Türkiýede kanun bar, 25%dan köp siz galdyrmalylar bahasyny. Egerde siz galdyrjak bolsaňyz men adwokata, hökman guruluş adwokat bilen gelip siz bilen ýa guruluşan diýseňiz, onu bir topar hojaýynlar iýde çekilýär. Näçip? Türkiýede kanun işleýär. Ine şu ýaly etseňiz bolýar diýip, ýa bizim halkymyza düşündirseler, halkymyzda ýokly adwokat gerekkä, advokat näçip gerek? Oň roly nähili? Adwokatyň esasy roly konstitusiýanyň içinde iki sany bir-birine ters gelýän, ýöne konstitusiýa degişli zatlar bolsa, haýsysy praw, ýa haýsy dogry, haýsy dogrurak, haýsy ýalňyş ýol, haýsy dogry ýol, haýsy ýanky pozisiýa kanunyna deňgelen, haýsy deňgelýär diýip gelip şonu birinji düşündirýär. Adwokat bilen bir ýere barsaň, sen oňa garşy görüşeň ok. Senin advokatyň neutral adam iki tarafa düşündürýär da ılalaşygy getirýär. Kanun şöyle bozulmaz ýaly. Eger advokat edilmese,
Siz advokatdan kaçtınız. Siz onu bir düzgünçülük ýerňiz. Ya konstitusiýany dogryma den menen bilemek duruşunu. Takminan bilýän, problem bolany açýan terediýän. Ýöne adwokatlar giýje uni şulugda spesialistler işleýär. Şoň üçin şolar ýüllenip, şo konstitusiýany dogrymy sen pozisiýaň dogry däm diýip anyklasaň gowy. Iň bolmanda ýanyna baryp sorak gaýsaňam gowy. Şonuň üçin adwokat, konstitusiýa jemgyýetde gaty wajyp zatlar. Men bir zat diýjek bolýan, hormatly watandaşlar, siz hemmäňiz Türkmenistanyň 70% ilaty, Ilaytada Türkiýe gidenler, ya da şöyle gidenler, siz kommersant, turiste dönüňiz. Turist kommersantlar. Siz ne de wataňyz bar, ne de wataňyzyň konstitusiýasyny bilýäňiz, ne de watan diýip şoňa ýanky göz baglaýaňyz. Ýöne şöyle turist ýaly ýaşaňyz Türkmenistanda. Siz diňe nirde pul gazanyp bolýar diýip ylgyaňyz. Şoň üçin moral taýdan, edeb taýdan, ýanky watançylyk taýdan ihlas ýanky ynam köp tarapdan bizim derejemiz gatyp ete düşdi. Sebäbi biz watan ýitiredimiz. Başlaň men ine Fransada ýerleşýän, men watanym Türkmenistan. Men Türkmenistanyň grajdany. Mende Türkmenistanyň pasporty bar. Men doğulum Türkmenistan. Meniň bar doğum araşym Türkmenistanda. Men maşgalam türkmen, hemme adym türkmen. Bir ýerde garşyk ýokdur. Şoň üçin men watanym kim ol Berdimuhammedow? Moşennik. Näme şo Berdimuhammedow kanunlar bolýar. Ine men şoň üçin uğraşýar. Şoň üçin ýene öňeki ýatladýan. Konstitusiýa hemmämize deň teredýär. Hemmämiziň rollaryny şöyle ýazygy. Şol prawila bolmasa, şol esas kanun bolmasa bizde döwlet ýok. Men köpden bäri aýdýan, Türkmenistan döwleti ýok, konstitusiýa işlänok, prezidentiň özi konstitusiýaň garanti, şunu ýaragly goramaly adam özi bolup ýör. Şoň üçin döwlet ýok, on prezidentam ýok. Bizim setlerimizi ogurlap, moşennik, ýanky falsifikasiýa edip, ogurluk edip ýolbaşçylyk bolup gelen. Şoň üçin ol Türkmenistany ösdürmenek. Şoň üçin biz öňüňiz bilemdi. Ýöne ýygyga edip ýatyr. Çykarýan kanunlar bir psihbanisan kanunlary. Men şonuň bilen öz çykyşymy bagşlanan wagtlarym guturdum. Ýöne bir zat öküjek bolýan terdim. Ine Основной закон государства, ýanky döwletiň esas zakony. Ine Konstitusiýa Türkmenistana bir düşýär şu ýerde migratsion Türkmenistan gouvernement.com tm. Ine ofitsialny Türkmenistanyň saýty. Ine Türkmenistan hökümetiniň saýty. Ine şu ýerde açýas. Şu ýerde ýazylýar Konstitusiýa Türkmenistana. Men şol Türkmenistanyny Türkiýede gezýän adamlary okudym. Türkmenistan konstitusiýasy Türkmenistanyň ofitsial saýtyna ýazylgy. Onu siz ýapyşmaly. Ondan gorkmaly. Ine şu ýerde 3-nji paragrafa tersek, суверенитет Туркменистана осуществляется народом. Народ является единственным источником государственной власти. Народ Туркменистана осуществляет свою власть непосредственно или через представительные органы. Никакая часть народа, ни одна организация или отдельные лица не вправе присвоить власть в государстве. O demek näme? Türkmenistany dolandyrýan diňe halk. Hiç prezidentam däl, on halk maslahatam däl, ýanky oýunçagy ya da meclis hem däl, o ýerdäki ýallaklar. Türkmenistan halk dolandyrýar. Hiç bir burama, hiç bir adam Türkmenistanyň hökümetini eline basyp alyp bilenok diýip ýalar. Ine Berdimuhammedowlar atawly hemme hökümetiň ýanky haklary eline aldylar. Hökümeti eline aldylar. Ine şul gadagan, ine şu bizim esas kanunynyň 3-nji statyasy şonu diýär. Bagşlan wagtym çekdim ýöne şu zatlar gaty gyzykly bizim watandaşlarymyz üçin. Şoň üçin men şunu aýtmaly boldum. Indi biz gepleşe geçeli. Siz men ýanky aýdanyň boýunça Nursan apa, Türkmenistanlar konstitusiýadan gaçýarlar bilmän. Näme dediğini bilenok, bular pikir edýär, opozisiýa öz informasiýasyny ýaýradýar diýip pikir edýär. Şol ýaly adam bardyr diýip pikir edýärdiňizmi siz?
Простите, вопрос можно взять? Я хочу сказать, что в Турции или где-то, или внутри Туркменистана люди есть, которые не знают, что такое Конституция Туркменистана. И когда один активист говорит, ты знаешь Конституцию, и передает ему значит, информацию о Конституции, саму Конституцию или что-то, он убегает от этой информации, думая, что это мы, оппозиция, пишем свои оппозиционные какую-то информацию, даем. Ну, как бы от этой информации у него могут быть проблемы. Они так думают. Как вы думаете, такие люди еще в Туркменистане есть? Или вот это единичный случай? Да, конечно, сплошь и рядом. Они просто даже не знают, что Конституцию надо читать, изучать. И Конституция у нас как букварь, в букваре как буква А. И мы обязательно должны это знать. И, ну, в общем, так. Okey. Musa, inni size de soru vereyim şonu. Sen ne pikir ediyorsun? Şuraya men bir misal getirdim. Bizim cemiyetimizin derecesi katıp yes. Yani şunun için moral taydan bozuk adamlar, ya moral taydan bozuk häsiýetler häzir öňe çykdy. Yani sen arasda bolmak, yani taýkatly bolmak bir moda däl boldy. Ya bir näme diýsem kan, bir az meşmerde adamlar şolary bolup galdylar. Galanlary moral taydan bozuk ya da taýkat taydan bozuk adamlar köpeldi. Näme pikir diýen bizim jemgyýetimiziň içinde şurýaly konstitusiýany bilmeýän adamlar barmyka ýene de ýa-da ýeketek ýa-ni şurýaly suwçum şol. Ýeketek bel gynansak-da o köpçüliklerin fenomen şoň üçin şeýle ýagdaýa gelýär. Ýa-da gat şonu ýüz döndürýär esasy kanundan, ýagny gollanma ýöregelge ýa-da bilgen şonu inkar edýär. Hadis barda diýilýär. Siz nähili bolsaňyz ýolbaşçylaryňyzdan şon ýaly bolýar diýdi. Bizim halkymyz syýasy tarapdan hiç ile gyzyklanmaýardy, hiç ile näme täsir etmäne çalışmaýar. Şoň üçin görýän bolsaňyz o ondaky ýygnaklarda Türkmenistanam ýok. Türkmenistanyň biri hani arada Russiýanyň bir senatorymy, gubernatorymy Türkmenistan hakynda bir kemsilici sözler aýtdy-da. Şonda da hiç ile reaksiýa ýok. O diýmek bizim ýokarda oturanlar Türkmenistanyň halkynyň ýüzi bolupdy. Türkmenleriň özleri nähili bolsa ýokardaklar şon ýaly. Konstitusiýa inkar edilýär, ýokardaklar inkar edýär. Ol logiski gelýär, dengelýär şol. Gaty köp. Ýöne ýuwaş-ýuwaş konstitusiýa näme diýeni düşündirsen, konstitusiýa näme üçin gerekdigini düşündirsen, adamlar, düşünjeli adamlar näme gözleri açylar, pikirlenip başlar we talap edip başlar. Dogry. Dogry. Inni biz ýene de temamyza gaýdyp geleli azatlyk we erkinlik türkmenlere gerekmi gerek yani. Ine men şul soňky günde bir iki ýyllyk çykyş etdim. Esasy fundamental türkmenler üçin fundamental azatlyk we erkinlik. Şonu bizde 90-njy ýylda Niýazow entek döwlet dölemeka owrady. Halk entek ýa-ni Sowet Soýuzyna gezip berdi. Entek Türkmenski SSR wady. Ol entek ýa-ni 70 ýyllar Sowet politikanyň arkasyna gezip berdi. Niýazow öňe seredip eýýän prezident, ýa-ni geljek döwletiň ýol boşulyk wezipetini ýeketek, ýeke öýrli kandidatly saýlawly geçirip owrady. Ondan pripiska edip 99% aldy. Men ine şu wagtlar Türkmenistanyň içinde. O wagtlary 91-nji ýylda maňa bir 25-23 ýaşlaryndadım we edil şu iş başlayan wagtlarym. Şonu biz saýlawga da gatnaşmadyk, barmadyk. Men enatamam barmady, hiç kim barmady. Biz köp çağılmaşgyla. Gumşular zatlar biz ýa-ni habarlaş Sowet Soýuzyna hemme zatlary birikmeden girýän däldik. Şo ýerde men soraýardym, ýekdik adam bar ýa-da 10 adamdan 2 adam. Diýmek 100%dan 20-25% bar ýa-ni. Galany gatyrsa 40%. 98 bitin ýa-ni 5% bilen utdy şol.
Onça adam baran o. Ne utup bolýar. Ondan bir tane kandidat bolsa başka protif yok. Dine zahod. Sen saylov diýär. Ine şuraya gül kuş zatları eýýem idiot, karierist. Başta birinci ädimde Türkmenistany şol ýalňyş ýola akyp başlady. Näde pikir diýär? Şonuň birinci ädimi, ikinci ädimi 92-de täzeden saýlaw geçirýär. Täze konstitusiýa döwredi 92-de. Indi konstitusiýa boýunça konstitusiýa laýykda prezident ýa-ni bolmaly diýip täze saýlaw geçirip, ýene de şo ýerde ýeketäk kandidatly saýlaw geçirýär. Şonam ýene de 99,5% alyp bütün dünýä öwrülýär. Bütün dünýä üstünden ölýär. Oň üstünden Türkmenistan üstünden. Ýöne Türkmen halky o derejeli intek, ýa-ni bir ýylda eýýän prezident bolup, 2 ýylda hemme dady prezident Türkmenistana prezident diýdi utordy. Niýazyň şeýle bir sözleri wady. Arkaňda men barm prezident, ýa-ni çynowniklara diýär-de, ministrlara. Sen arkaňda men bar prezident, men arkamda Allah bar, başga adam ýok diýdi. Eýýäm özüni pirişde ýal goýýardy. Näme pikir edýäňiz? Şul adam ýa-ni başgaça hereket edip bilermidi? Näçip şo wagtlary mu Atatürk ýaly bir wazmonçy bary. Ýokardan Türkmenistan döwletine azatlyk gaçdy. Türkmenistan halkyna azatlyk. Ýokardan padarky ýaly gaçanlar şul adam Türkmenistan döwletiniň azatlygyny eline alyp, halkyň hem haklaryny eline alyp, teslerini ogurlap, halkyň azatlyklaryny hem eline alyp başga ýola gitdi. Şo ýerde eger Atatürk ýaly Türkmenistan östürin bolsa, cemiyet östürin bolsa, biz häzir başga döwletde ýaşardyk. Men Fransada bolmadym. Heride Türkmenistanda bolurdum. Siz Amerikada bolmadyňyz. Heride Türkmenistanda maşgalan garykda ýaşap öskülerdik. Bu ýaly Berdimuhammedowlar, ol dom prawleniýa başlyklary hiç wagt Türkmenistan prezidenti bolmady. Akylly adamlar bolup Türkmenistan başgaça ösürdi. Siz näme pikir edýäňiz? Şu mesele boýunça. Indi seredin bir näçe soralar diýip geçdiňizde konstitusiýa diýip, konstitusiýa diýmek manysy näme ulalaşyk? Ýagny halk bilen ýokardaky dolandyrýan adamlaryň arasyndaky halk döwlet östürmek üçin ulalaşyk kanun. Eger de taryhy seyretsek, ol konstitusiýanyň maddalary gan bilen ýazylan, emma ol gan bilen ýazylan adam halk Fransada rewolýusiýa ýa-da Amerika rewolýusiýasynyň esasında şol akıllı adamlar üýüşüp şu gelecekte ýangyşlyklar gaýtalmazlygy üçin we halky öňe alyp barmak üçin ýazylan maddalardyr da. 90-njy ýyllarda şol göçürilip Türkmenistana berildi de Türkmenler şol wagtda ýuriste bolandyr. Emma Türkmenlerde öňen konstitusiýa bardyr. 1924-nji ýylda SSR'niň konstitusiýasy berýär. O ýerde de haklar ýazylýar. O ýerde erkinlik diýip ýazylýar, emma 30-njy ýyllarda, 20-nji ýyllarda, 30-njy ýyllarda SSR'niň bütün 70 ýyl dowamında da şu terror ulanylýardy, adamy izarlanýardy, özüne garap, özüne şahsyna garap adamlary erkinlikde mahkum edýärdi, ýanyndan hatlyýardy. Şonuň üçin konstitusiýa diýen zat SSR döwründe de ýokdy. O bu soýaly miras bilen gelişdi. Başdan sesiniz zat gelýär. Yo, aýdyn. Ondan 30-njy 40-njy ýylda 35-nji ýylda me täze ütkedilýär konstitusiýa. 70-nji ýylda ýene ütkedilýär. Onun üçin konstitusiýanyň manysy ýa-da SSR döwründe. Şonuň üçin SSR'niň halky konstitusiýa bilen kerek eden halk däl. Ýokardaky näme diýýän bolsa, şonu kabul edip, şoňa göre hereket edýärler. Türkmenlerim garaşlygyny alandan soň, garaşlyk berilenden soň, şoňa miras däp bolşy boýunça şoň ýaly dowam etdiler. Ondan Niyaz meselesi, Niyaz bilen Atatürk'ü deňeşleri adam dädi. Atatürk uruşda bişişip, siyasi debatlara gatnaşyp, mert adam, hakyky progressiv adam. Niyaz diýen o adam, ol Sovet mentalitetli bir adam,
Partiýanyň funksioner de ýokardaky näme diýse özüniň bähbidini gözleýän adam, özüniň moral tarapdan bozuklugyny görkezýän adam, o da ýeki özü ogurlanyp, onuň gapdandaky şol wagty häkimetde kim oturan bolsa, mecliste köpçülikden goldan adamlar, olar kömek etdiler şol häkimeti basalmany, häkimete getirmäni, şol ýaly diktatorlar döretmäni, hem kollektivleýin jogapkärçilik bolarlar. Diňe Niyazgar näme tankytlamak ýalňyş da, sebäbi şol Niyaz we onu goldan adamlar Sovet Soýuzynyň çykan adamlar, Sovet Soýuzynyň önümi. Onun şonuň üçin düşen büyük götür bizim öz tarihimize doğru baka vermeli, nerede yanlışlık koyuldu, şonu doğru baka verilen son doğru təzədən demokratik hukuk, adaletli dövlet kurup bolar diýip pikir edýärdim. Dogry. Dogry ýaklaşdyňyz. Dogrudan Sovet Soýuzy wagtynda hökümetiň ýolbaşçylary proletariydi, ýani rabotçylar, halktan çykan adamlar. Ýöne ine häzirki wagtlarda kim döwlet ýolbaşçylary, öňkü partokratlar, korrupsioner, olaryň halk bilen swäz ýogyny. Olar diňe halka basyş edip, şu swäz bir taraply monolog hökmünde gurmaýarlar. Häzirki mysal üçin Berdimuhamedowlar, bular Türkmenistanda zavodlarda işläp galan adamlar däl, öňkü Sovet Soýuzynyň ýaly. Men diýjek bolýanlarym, men Sovet Soýuzyny ömümok. Hatda şu derecede pesdir, şondan pes häzirki, ýa ýolbaşçylaryň derejeleri. Kim tanış bolsa, korrupsiýa bolsa, ine Berdimuhamedow diňe korrupsiýanyň üstüne galdy. Ýanyna adamlaryň Türkmenistan hökümeti basyp aldy we şolary öldürip goýdy. Niyazow Türkmenistanyň hökümeti basyp aldy, Jadan Hramow, Umnov bilen. Ýanyna türkmenlerini getirip men size inan ýan her ministr alanda men gowul ýan sebäbi bir topar ministr men dostlarym boldy. Ýani işteş, öňkü işteşen ýoldaşlarym jemgyýet guramalarda ýa-da klassdaşlarym ýa-da sport edenler ýa-da bir topar jemgyýet işleri edenler men olar bilen gatnaşýardym. Ondan şolardan soraýardym, näme siz bu ýerde işleýän? Bu işler ýaly ýerde diýsem, ay biz ine düýler, ine beyder diýip ýani aýdýardylar. Ine şolar diýär, Niyazow çagranna aýdýar. Seniň arkaňda men nurun, menden soň Hudaý dur. Hiç kimi dinleme, diňe meni dinleýär. Ikinji, maňa wepalygyň sen görkezmeli. Ine şol iki tipde adam saýlaýar. Eýýem ýokary baş gelýän, ýani adamlar şu tipde gelýär. Şoň üçin Sovet Soýuzyna näme bolýardy? Sovet Soýuzyna sen işçi bolup, ýani ýygnaklara gatnaşyp, o ýerde pikirini aýdyp, seni östürüp şeýle galýardym. Bu ýerde häzirki döwürde ýani täze Türkmenistany orýanlat bolmaly. Diýmek 32 ýyldan bäri emeli gelen, 30 ýyldan bäri emeli gelen täze Türkmenistan ýalňyş ýolda barýar. Hökümet guruluş ýoly ýalňyş. Siyasi sistemasy dogry ýalňyş. Halka garşy. Ine biz şu temalary çeýnäp berýär halkymda şonu düşündirmek üçin. Mümkin Inanın, Berdimuhamedow bolmasa, Bäşimow bolsun, Gurbanow bolsun, beýlik bolsun tapagy ýok. Sistema näde dogry? Ine biz şonu düşündirjek bolýar. Şu gün Berdimuhamedow oturýarmy? Şonu saklap, halkysam diýmek şoň edýän iş näde dogry? Biz şonu düşündirjek bolýar. Ay biz olar bilýär diýseniz, onda ýalyn häzir näme bilýäňiz? Şonuň edýän zatlarynyň haýsy urda näme ýalňyş edýänini düşündirin. Düşünüp bilmersiniz. Umum bilýäňiz umum sözleri. Biz anyk bilmeli hemme abi. Şoň üçin biz detallap berýär. Inlik tema başga tematyny açar. Şurada detallar. Sizin bazywy düşünjäňiz, ýani fundamental düşünjäňiz anyk bolmaly. Ine şoň üçin biz berýär şu zatlar. Anyk jemgyýet düşünjäňiz bolmasa, onun üstüne hiç tak gurup bolmaz. Ine şoň üçin fundamentyňyz, köküňiz güýçli bolmasa, bolanok. Şoň üçin biz çeýnäp berýär. Käbir aýdýar şu urda gaýtalýar. Dürlü. Ünsüren o. Başlan Musa sözüňizi verdim. Kur'an-ı Kerim'de aýdylýar da gaýtalamakda bähbit bardyr diýýär. Gaýtalap durmaly. Sebäbi bu problemi bir günde dören problemde bir aýdamdan aýrylyp gider ýaly.
izgiler dowamly düşündirmeli adamları. Siz bir adam eşitler bu gezek, ikinci başka günü 2-3 adam eşitler. Şoň bilen aýrylýar. Men goşjak zadym SSR'de hava adyşyňyz ýaly bardy. Bir belli bir derecede ukybyňa seredip ýokary galdyrmak. Emma sistemany tankitleýän adamlar hiç wagtdan galdyrlanok. Sol partiýa KPSS ýokarda oturan adamlar özüne başlygy loýal bolsaň, nähili bepalyny görkezseň, onda ýokary çykýardyň. Şol garaşsyzlyk 30 ýylyň dowamında bu praktika hasam ululdy. Niýasyň gelmegine ýeni bir sebäp boldy. Bizde Türkmenistanda tribalizm, klan problemasy bardy. Onuň Niýasyň näme ýetim bolansoň şol bir klan tribalizm problemasy bolmaz diýip orta gelen adam da ýöne onuň ukybyna dälden şonuň ýetim bolan üçin şeýdip preferensiýa berdiler şoňa. Nähili preferensiýa diýip bir artykmaçlyk hukmunda Avantaj var, maşyk berdiler. maşyk berilip wezipe berildi. Onuň Niýaz öldürýänin status quo bardy da, nähili quo. Yani yerlerde indi belli bir derecede akal dolandırıyor. Eğer de mesela bundan sonra akıllı bir ya Mardan ya Levap'tan ya Balkan'a Daşol'dan bir yer gelirse yine bu yerler paylap başlar, yine bir klan problemalar, tribalizm probleması yüze çıkar deyip gelin şu ön kıyalı bir akaldan adam bolsun deyip koyulan adam da şu Akmurat Recep, Kramov, özen bir nähili Samsung değil o bir institut kurtarmak bir Samsung adamın işi değil onun ılım derecesi var Gurbangul'un şoň üçin bir ortaçy intellektual adam ýöne häsiýeti boýunça özüne ynamsyz, özüne ynam bolmadyk mertebesini saklap bilmedik adamyň öňe çykaryp şeýdip manipulasiýa öňe boýuldy diýip pikir edýän men. Doğru. Hormatly vatandaşlar, bizim häzir efirimizde gün giyip bilersiniz, men başta yazdım. Telegramdan maňa ýazsaňyz men size çergi bererim, gün efire giyip bilersiniz. Siz bizi tankytlap bilersiniz. Siz öz pozisiýaňyzy aýdyp bilersiniz. Sizin dünýä garaşyňyz bize gawat gelmediligi mümkin. Ol dogry da. Şoň üçin bizim diskussiýamyz hakykat tapmak we hakykat halka ýetirmek. Dogry aýdyp belläkeşdiňiz Musa. Menim ilalaşýan öň şuraya ýetimräk arkasynda hiç kim bolmadan adamlar öňe sürýärdiler. Näçip ol adam batyş etseňem ýeközi hiç rak edilmez. Oň arkasynda klan durmaz. Olar perivaroz etmez, olar adam galdyrmaz, şeýdip goýarlar. Ýöne Niýaz gelen soň, ýani prezident bolan soň şondan başlap öz klanyny gazyp başlady. Enatasyny gahryman etdi. Ýani öz atlaryny, enatasynyň atlaryny kalhoz hem ýere goýup başlady. Öz garyndaşlaryny men bir aýal maşgalany tanýadym. Şonuň garyndaşy, Dwayurun dogany. Niýazowyň ejesini oğudan kowdular. Sebebi ýalňyşmasam 38-nji ýylda kakasy aradan çykdy. Pardon, kakasy gitdi. Niýazow 40-njy ýylda doguldy. Özüňiz pikir edäň, kakasy ýok maşalda Niýazow doguldy. Şoň üçin ol aýal maşgalany çağırlar bilen oğudan kowýarlar. Ýani dogan arnaşlar. Baran ýeriniň dogan arnaşlar kowýar. Ine şol tekewa nemede tekewalarda ýalňyşmasam şol ýerde uborçsy bolup işleýär. Ine şol ýerde bir adama ýani hyzmat edýärdi, uborçsy bolup işleýär. Ine şondan ol gahryman ýasady. Kagazy uruşda bolmadan adamdan uruşa gitdi diýip gahryman ýasady. Hemme tarihi ýükletdi. Türkmenistanyň tarihini 32 ýylda 32 ýylda hiç ýyl gahryman ýok ekeni. Hiç kim ine işlemeýän eken, diňe Niýaz hemme zatlary edýän eken. Bir topar ýazan kitaplary, bir topar eden zatlar diňe şol edipdir. Ine şu bizim tarihimizde şoňa ötürdi. Men näçip Niýazowyň üstüne köp durup geçýän, sebebi fundamental diktaturany guran şul adam. Şoň kimdigini bilsek, şoň näme etjekdigini gözümiz ýetýär. Şoň kimdigini men size ýani şahs tarapdan we syýasat tarapdan düşündirjek bolýan. Siz düşünür ýaly. Ya köp adamlar Niýazow diýsen, ay atamyz döwlet boldy. Onanyň Niýazow bolmadyk bolsa, mundan bir döwlet gurulurdy.
Niyazow döwleti gurmana mecbur boldy. Türkmenistany gurmasa Türkmenistan SSR öň Sowet Soýuzyna degişdi. Sowet Soýuzy ýykyldy. Döwlet ýok, özüň guraýman sen başgaça bolmaýar. O mecbur boldy. O başarda paçalyk gurýardy. Ýöne intikal taýýar däldi, paçalyga barýardy ol. Ünsörüň Gazakystan, Özbekistan, Kırgızstan, Täjikistan olur boldy. Näme Niyazow olardan bir üýtgeçlik zat etdimi? Etdi, Erwet tarapdan. Ýöne gowy tarapdan etmedi. Biz şu wagtlara, şu döwletlere göre Erwet ýaşadyk. Men Gazakystana baryp işläp şöýdy, ýa-ni pul gazanyp Türkmenistanyň başgalaryn eklemek bolýar. Gynasapda. Ine häzirki Türkiýe gidip ekleýän da türkmenleri. Ine şol ýaly men edýän. Şeýle Türkmenistanyň hiç bir şans ýokdy. Arkaňda hiç kim ýok. İterýaly hem ýerde wzatka bermeli, diňe tanış boldy. Niyazow bolanda da klan sistemi gidýärdi. Gypçak, Göktepe, öňe diýer galanlary ýygy alýardy. Ol bir kısan ýarlaklar çykarýardy, vilayatlardan boldy. Öňüm şol esasy zatlar burkdan şol men şonu sizi düşündirjek bolýan. Men ahyllar Erwet, Göktepeler Erwet, Gypçaklar Erwet diýemok. Niyazow öz dogmalarını terk etdi. Türkmen halkdan ýa-ni. Men şonu düşündirjek bolýan. Şol ýaly gaty hukukly adam siyasi tarapdan tilki, şoň üçin şoň ady sapar tilki gelip döwletimizi ogurlady. Bizim halkymyzyň fetlerini ogurlap prezidentlik ýa hökümetini aldy. Hemme zady prezidente bagly edip Türkmenistanyň konstitusiýasyna öküdip prezidentlik konstitusiýa etdi. Özüne şonu saklar ýaly. Soňam türkmenleriň haklaryny ýedi. Hemmetiň haklaryny. Ine şol fundamental arawany guran şol arawan üstünde de Gurbanguly Berdimuhammedow öz oguly bilen bire işe gidip barýar, beýleksem ýygyna gitar oýnap barýar. Şol Erwet ýoluna gidip durar. Men ine size şu zatlary gowy kelleňizi urnaşar ýaly düşündirýär. Egerde şu zatlary ýalan bolsa da sizin internetden men beren maglumatlaryň ofitsialna diýene bir kellemden alamak şu zatlary. Görün işten zadymy, okan zadymy aýdýar. Käbir adamlar diýär, "Ay ýalan bu zatlar." İtlendik maglumatlary siz barlap bilersiňiz öz internetden. Siz jemgyýete goşulmasaňyz, siz jemgyýet bilen jemgyýet bilimleri, konstitusiýa, döwletiň ýa-ni prawilalaryny bilmeseňiz, siz köçede maşin türüp ýörseňiz, köçe düzgünden bileňiz. Siz eýýän köçe düzgün bolýan adam. Siz diňe garankylarda sürýäňiz, ýa-ni käwagt adamlar gaýyp paýwat bolsa o köçelerden türüp geçýär. Siz bilýär, saklasa hiç ady bilen naruşenýalar bar. Men size her wagt aýdýan, garadan ağa çykyp, akdy işleň ofitsialna. Hemmeler ofitsialny işlemeli. Hökümet bize hyzmat etmeli. Bizim hem mümkinçiliklerimiz we haklarymyz hökümet işgärlerinden uly bolmaly. Olur bize hyzmat etmeli. Men şol zatlary size düşündirjek bolýan, bütün adat döwletlerde şol ýaly. Musa ine şaýat Amerikada, men şaýat Ýewropada şol ýaly. Siz näme pikir edýäňiz Musa? Doğru, meni olaşýan. Ine şu ýaly internetten gelen soralar bar, şoňa biz geçelim, kyn bolmasaňyz. Ýekejemi Soralar. Aýdýar. Benim bir sora goşjaktym da. Aýdym. Geçen sapar efirinde em diýip vatandaşdan sora gelipdir. Hazır başlan. Haýsy halk diktatura ýakyn diýip sora berildi Murad aga. Haýsy halk diktatura ýakyn? Özüňiz jogap berýärdi ýa? Ýok, menem jogap berjek ýöne siz näme? Menim pikirimçe hiç haýsy halk diktatura ýakynlar. Ýöne halkyň bilim derejesi, ýagny ösüş derejesi, ýagny jemgyýet derejesi näçe pes bolsa, şol halk has ýakyn diktatura. Ine Merkez Aziýany alsak, Gazakstanyň derejesi, bilim derejesi, jemgyýet derejesi ýokarrak Türkmenistanda. O ýerde de diktatura bar. Ýöne dürli diktatura. Türkmenistanyň diktaturasy gaty güýçli. Gazakstanyň gaty oşak.
Gazakstanyň halkynyň granitsalaryny ýapdylarmy? Ýok. Şuryaly samolyotlar ýapdylarmy bizimki ýaly? Ýok. Wiza girdilermi? Ýok. Gazakstanyň bir zat üýtgeçek bolýa halky böküp çykýar. Bizde o zatlar ýok. Ine şoň üçin ol bilime bagly dünýä garaşyna. Egerde sen konstitusiýadan gorkup kirlenip ýörseň, egerde sen Türkmenistan esas kanunundan şol men kellem çalışar, ol opozisiýa bolan diýip gezip ýörseň, näçe sen ýagdaýyň gowlaşdy? Kim sen hakyny gorasyn? Gurbanowmy? Başar bilmez. Musamy? Başar bilmez. Hökümetmi? Gaýtyp tersin eder. Prezidentmi? Egerde prezident bandit bolsa, gaýdyp seni ýa şu hakyny almaz ýaly ömürlük eder. Şoň üçin sen konstitusiýany öwrenmeli, konstitusiýanyň içinde esas maddalar ýapyşmaly we suwutlarda hem ýerde talap etmeli. Ine şonno sen diktaturany hiç wagt getirmeýän. Şoň üçin halk diktaturany özü hem ýa-ni ırdaçylygyny berýär we özü aýryp bilýär. Ine biz şonu finansiýal halka düşündürüp, şonu halk şu diktaturany aýryp halkyň hökümeti bolsun, halkyň höküm sürsün, halk höküm sürsün döwletde diýip ine şoňa görüşär. Näme şeýle düşünýär? Ýa gaty dogry, näme rasional tarapdan, men metafizik tarapdan düşündirjek jogap bereyim. Aristotelyň teoriýasy boýunça halklarda krizis, revolýusiýa, şoňal diktaturany döremeğine sebäp bolan zat halkyň arasynda söýgi diýen zat diýip. Söýgüniň esasy zady düýbi rehimlilikde durýandyr. Şo adamlarda bir-birisine rehimlilik, doganlyk garaýyş ýitse, şol ýerde krizis döreýär. Onuň üns berýän bolsaňyz, Türkmenistanda itler, pişikleri urup öldürýändirler o adamlaryň göz öňünde. Şol rehimsizligiň bir alamaty da adamlarda zat bar, şoň ýaly rehimsizlik bar. Onuň polisiýa düşýär, polisiýa da senden bir zat üçek bolýar. Tow üçek ýa ötön ýaly üçerler, onuň zat edýärler. Bir balnitsa barýan, hastahana barýan, senden bir dogan hökmünde seretmeýärlermi? Yani istoçnik näme pulun çeşmesini hökmünde seretýärler. Şoň üçin diktatura emele gelýändir. Emma beýle bir umutsizler Türkmen halkyny zat görkezdi. 20-nji ýylda Akutpan boldy, Çerjede, Marda. Onuň şol agyr güne düşen vatandaşlaryna Daşozdan, Ahaldan adamlar toplanyşyp bir kömek etjek bolup pul ýerler, iýiçki ýerler. Onuň görýär Bayramalla Lifiýaly oğlanlar öz vatandaşlaryna kömek etjek bolýan adamlar bar. Demek rehimsizlik Türkmen halkynyň içinde dolu ýitip giden ok. Söýgü, doganlyk söýgüsü bar. Bir umyt barlyk diýip pikir edýän. Amerikada Philadelphia diýip şäher bar da. Şu Amerika Philadelphia diýmek bir boldy, näme tejribesi doganlyk söýgü diýmek de. Şu Amerika gelen migrantlar başta ilki bir-birine uruşup, bir-birisinin öýlerini ýakyp, onuň şuradaki halk kösenip adamlarda duýgu döresin, doganlyk duýgu döresin diýip şäherleriň atlaryna şeýlere at berýärler. Näme bir-birisine meclis gurar ýaly, hemmemiz bir ýerde oturup gepleşip fikirlaşar ýaly ýerler gurýarlar. Şeýdip bir doganlyk duýgularyny döredip, onuň 17-nji asyr, 18-nji asyryň ortasynda ýa revolýusiýa, garaşsyzlyk ideýalar döreýär. Onuň şol wagt iň güýçli döwlet, imperiýa Britaniýa garşy uruşýarlar. Onuň özüniň güýji ýetmedik wagtynda onuň Fransa kömek alyp, onuň şeýdip uruşda ýeňiş gazanyp öz garaşsyzlygyny alýarlar. Diýmek şol adamlarda ýylatyň halkyň içinde rehimlik en esasy komponentdir. Şol bolmasa halk krizise düşýär, diktatura düşýär, revolýusiýalara eltýärler. Dogry. Dogry belläk geçdiňiz Philadelphia 6-njy şäher Amerikada. Şol Philadelphia'nın istoriýasy, Amerikanyň istoriýasyna gaty bagly.
Men öz voyajymda, soňky voyajymda bark gaýtdym şo şähere we şo şäheriň ýolbaşçynyň biri bilen hatda çörüýdik, buluşdyk, pikir alışdyk. Dogrudan Filadelfia, Amerikan taryhyna uly wakalar geçirilip, ýani Filadelfia gowy izganlar, dogry elek işte. Vatandaşlar, ine şu ýerde bir ýerde Bispedel Türkmenistanyň tarih kurs talip gyzy, on meşhur bassalar ýatçysyny Pivet Johnny ujoklany üçin konsertde. Ine şu ýyl men bir videosyny gördüm, maňa görkezýärler. Ýa-da aktivistler köp ýygyrdy video. Hemmetine görüp geçýär. Şo ýerde şo ýyl öňe çykyp, onu ujoklap, ýani sahna çykan üçin şuny ýatçylygyny on meşhur bassalar nämemiş edebi taýdan bir topar moral nemeler bolan üçin. O ýaly köçede moral taýdan bolukçylyk edýän gyýlar tutman, bu ýani konsertde ofitsial eten çykyp edýän hökman gujoklamalar ýöne öz ýani duýgularyny bildirip bilýän ýa sağda işlerinde bir duyguyu alýar. Onun bir duygu azatlygy mümkin ol çenden geçenler ýöne 15 sutka batar ýaly we atçyslygyny eder ýaly. Hatta on kakasy men iştişime göre bilemokmy çynmy ýalan. Vice-premier onu şowny işden aýypdyrlar. Bilmiyorum. Kaçan eden Türkmenistanda bir informasyonly повестка dünýäde şoňa çykan ýagdaýynda seni göni ýankystyrad edýärler. Göni seni ýitirýärler. Informasyonly повестка bolanda şuňky tema, erteki tema, düňkü tema Türkmenistanda diňe Berdimuhammedowlar we şol bilen, şol öwmek bilen bagly informasiýa bolmaly. Başga informasiýa bular ýetirtmeýär. Ýa şoň üçin adat medeniýet ýok, adat kanallar ýok, telekanallar, adat internet ýok. Köp ýani bizim adat informasiýalarymyzy bular gysýarlar. Sen ýaly serdiýän şu gyzyň eden hereketine dogrudan hökümet şu ýaly baha bermeli. 15 sutka atçyslygyny kakatyn derib işden aýdylar. Yok, gaty ýalňyş ýani gaýda adında rehimlik bilen seretmeli. Her kanun adalatly we rehimdarlygyň esasynda bazirse diýär, esaslanýar. Egerde eden işinde jemgyýetde ziýan getirmedik bolsa, onda şol rehimdarlyk tarapynda seredip günäşini bagyşlamaly. Egerde şol edýän jenaýatynda birini şikayet etiren bolsa, ýa-da jemgyýete şikayet etiren bolsa, onda özüň dolar ýaly ýa-da şol jemgyýete hop salýan bolsa, onda azatlykdan belli wagtda çäklendirmeli. We ýaş gyz diňe duýgusyny hawa bir çäkden çykypdyr prinsiplerden, edebi prinsiplerden çäkden çykan ýöne on ýaly çäre görmek, onun öz ata-enesi bardy, ýaşyny ýeten bolsa, 18 ýaşyna ýeten bolsa, onda onun öz aýratyn vicdanyna goýulýar. Gaty rehimsizlik bilen seredilýär, şoňa işler Doğru. Ine şoň üçin şoňa diktatura diýilýär. Bir adamyň diktaturada şoňa ýani ine Caligula diýip bir adam bady. Öň Romlardan. Şol adam näme diýdi? Öz ýanynaky kollegalaryny ýa-da işdeş ýoldaşlaryna serhet adamlaryna ýani serhet ýolbaşçylaryna podдержка berip galdyrýardy. Soň olar halkyň içinde awralyp başlasa olar öldürýärdi. Sebebi olaň awraýy ýakynlaşmalar esasy ýani birinji baş tutanyň awraýyna. Ne Türkmenistanyň sistematy şonu alýar. Soňa waka ol öldürüp ýadatda Caligula adamlary näme başlady? Ýürüte maşin oýlap tapdy. Adamlaryň kellesini keserýärdi. Ýani maşin şeýle ork diýär. Ýani ýürütürleşdirilen nimeler bar, gylyçlar bar, ýani tuğlanyp orýar. Ine şu adamlar kellesine çelli ýere gömýärdi, şeýle hatar edip gömüp o şu maşin ýani goýberýär da adamlar urkýar. Näme şo ne diýär? Adamlaryň birinjiden öz düşmanlaryny ýok edýär. Ikinciden adamlara gorkun. Men siziň Hudaýyňyz diýip ýani özüni ýokardan tutýar. Hiç il haky ýok onu etmeli. Şuraya edip adamları öldürýär.
Ünsürün Türkmenistan'ı yine bir tankid ettik, yatırlı yine täzeden Serdar'ın gelmegi bilen. Yine de halkymyzy telewizionyna çıkarıp kicikler üçin mertebesini, ruhunu bozup ýanky gaýdyp şuraya halk orta çyk bilmez ýaly maskara edip başladylar. Ol awe biletler satýan korrupsiýonlar. Olar telewizionyna çykarýaly. Näme etdiler? Onun ýanky eden jenasy elementarny jena. Onu elementarny kiçik, orta, merkez däl, orta ýanky etrap kadetde çözüp bolýar-da olary çägip bolýar. Onu telewiziona çykarmak üçin näme gerek? Onun mertebesi lazım. Yine şu sistemi galyp başlady, Kalibran sistemi. Ne biz şonu duýdurýar, biz näme şu zatlar öňünden aýdýar? Sebäbi biz şu zatlar bundan agyr zatlary getirip bilýänini öňünden aýdyp şoň öňüne aljak bolýar. Şoň üçin aýdýar halkymyza. Bu adamlar öňde adamlary, öňe gidýän adamlar öňe çykaryp, olar telewizionyada bulan näil öňe gidişlerini öwrener ýaly adamlara düşündirmän gaýtyp diňe repressiýa zatlary görkezýär. Onam Vatan programmasynda. Oý bolýa bir ýürütilýän programma, kadet programma, teleprogramma, ýene bir zat bolsa bolýar, o düşünükli. Vatan merkezi programmada ýa-da üstünlük diýip görkezýär. Sen näme pikir edýäň şu zatda? Doğru şol? Ya ne doğru? Gatty yanlış. Adamların mertebesine mertebesi el devirmesidir. Mesela Avrupa'da da şeylerdir, Amerika'da şeylerdir. Nähil cinayet etse de, nähil terörist olsa da sonu kanunun esasında iş kesýärler, ýöne mertebesine zaret değmeýärler. Nähil cinayet etse de. Bizde küçük bir cinayet üçün mertebesini kemsidip adamın moral tarapdan peselidip kemsidip şonu onun adam psikologik tarapdan özüne nähili basılsa şonu gaýdyp kelesini götürmeýärdi hiç ýerde. Ve bilmedim kim texnokrat, Hrank mı, Jadanow mı şonu ýaly bir ilginç sisteme döredikdir de adamlarda ahlak tarapdan onun bozuk bolýarlar. Şol näme içinden başlayan adamlar, mertebesi başlayan adamlar ondan hiç kalmasa şol moral tarapdan bozuk bolýarlar. Ondan olar cinayete ýykyn bolýar şol ýaly. Men bir 2016-njy ýylda men şol Gurbanguly özüniň doglan gününe gül berdirdi de, gül destelerini hatarma hatar. Soňunda ondan ofisierler gül berip başladylar, dize çöküp. Men bir doganım ofisierdi. Ýok oldu. Baky şol ofisier chest mundira, chest ofisier diýen zat bar da ofisierlerde. Gynan bir beýen ýerlerde buýsan ýalar olur. Halkyma watan bol näme goraýan, halkyma gulluk edýän diýip beýen şol ýaly dostoýnstvo bilen göterýärdi. Ofisier mundirini giýendi, formasyny. Ve Gurbanguly şey düzeltti diyelim. Ofisierlerin mertebesini, ahlakını basıp yatırıyor. Ondan vatanı koruyacak adamlarım, ahlaklı, has ahlaklı koruyacak adamlarım, şu ofisierler, intelektual adamlar, dindar adamlarlar. Şu ünsürleyen bolsanız, Türkmenistan'da şu adamlar izarlanyandır. Birinci näme o çöktü. Dindar adamlar, intelektuallar, ondan şu pagon götüren adamlar. Ya da şolary bizatka bir garalap, kendisini götürmez ýaly edýärler, ya da şol ýaly mertebesini basıp ýaly. Indi olar gutordy, indi ýöneki bir grajdanlara geçdi, ýöneki raýatlara, beýleklere göz bolsun diýip mertebesini keselýärler. Doğru. Şurada gowy bildik geçdiňiz. Haçanla kiçik jinayet edip seni orta çıkarıp seni maskara edip cinayetdan rehimdarsızlyk bilen edilseler, yani jarak kesseler, senin hemme zadyň alýarlar, konfiskawat edýärler. Dogun gardaşyny hem ýerden kowýarlar. Senin dogun gardaşlaryň uly işlerde bar bolsa ýa-da firmalar bar bolsa hemmeden ýatyrýarlar. Ol adam ve onun maşgalası gowruksyz galýar. Şoň üçin bu hökümete garşy gaýdyp kellesini galdyrmaz ýaly edýärler. Şoň üçin hökümet bar ýerde şol hökümet
prav, niprav diýişýäli, şol dogrumy, nädogrumy boýun eger. Diýmek, hökümetiň ýol başdy şoňa ýaly syýasat alyp barýar. Ol kanun. Men şonu düşünürjek bolýar. Egerde bir adam jenaýat eden bolsa, mysal üçin dogan arnaşygynda, bir dwaýurdny, traýurdny ýa ýene radnoý dogany, o beýlekiň günähine. Egerde bir adam aktivistçilik edip ýören bolsa, Türkiýede, Ýewropada bir ýerde, onuň en atasy doganlary ona degişleri ýok. Konstitusiýada ýazylgy 18 ýaşda boldy, şol adam öz başda. Öz başda karar alyp bilýär, öz başda hereketler edip bilýär. Ine şoň üçin şoňa pasport berýär. Hemme ýanky atributlaryny berýär. Şol özü lichnost bolar ýaly, özü obyekt bolar ýaly, özü bir hökümetiň ýanky döwletiň elementi bolar ýaly. Onsoň ol günäçse onuň en atasy doganlanyşlaryny hem çykyrýarlar, o NKVD-den gelýär. Sowet Soýuzynyň sistemasy. Derü doganlanyşlaryny kırýarlar, gaýdyp ses çykarmar ýaly. Ol düýünden kanunlary güdük bozdy bolýar. Ine Niýazow şondan başlady. Niýazowyň eden şeýle bir jenaýatlar köp, aýtsaň aýdy bermeli. Men käbirlen aýdyp geçdim. Ýöne gynansak da bizim halkymyzyň bir böleginde Niýazow döwlet dörediji bir atamy, Atatürk ýaly diňýär. Atatürk bir näçe diller bilýärdi. Ýaňy ýakynda men seretdim, bir reportajda seretdim Atatürk'ün. Fransuzlar barpdylar ýanyna. Bir topar döwlet ýolbaşynyň ýanyna şeýle bir fransuzça çystaýa. Ondan men uniwersitede oturdum Fransa. Muallim boljak bol. Men şol ýaly gürläp bilemok. Men 17 ýyl Fransada ýaşaýan. Men şol ýaly gürläp bilemok. Bolmasa günne ýanky fransuz dilini öwrenýän. Gatarasa gaty çotka pikirlerini aýtdy. Şol ýaly akylly, intelligent adam ine näme döwlet bolup gitdi. Häzir hem şonu ýatlap ýörler. Niýazow hani? Ýatlayan mami? Maşennik. Hani? Ýok. Öz üçin ýaşady, öz üçin halk oýnatdy. Halk onu tansar etdi, zat etdi. 10-15 000 dolardan berdi. Adamlar pikirler Niýazow öz pulundan berýär. Niýazowyň pulu barmy asly? Yetim adam. Özüne yetim diýip bir topar avantajlar alyp beren adam. Bizim tebii gaýryklarymyň pullary ol. Hökümetiň pullary ol. Kazna goýman öz hususy şoňa goýup, şo pullar paýlanmaly. Näçe olur 15 000 berýär de beýlekler beren ol. Şeýle bular tant edýärde Atajan, Türkmenbaşçan zat diýär. A beýlekler näme adam dämi? Ya olur ýallak bolmalymy? Türkmenistanyň baýlyklaryny deň paýlamak üçin olar näme? Ýallak bolmalymy? Elbetde ýok. Sebäbi bu ýürütürlüşdirip sistem urtulup otýar. Ine men şol hatlary düşündirjek bolýar. Şoň üçin haçanna arkada kliçkaly bir haramzada elini şeýdip dursa, pikir etmeň. Ol sana salam berýär. Ol öňkü sistemany seredin. Men Lenin ýaly, men Brejnew ýaly, men Türkmenbaş ýaly adamdyryn. Men hökman gorkmaly, syýlamaly diýip aýtdy bolýar. Şoň üçin. Inni biz çykyşymyzy dowam edeli. Ine soralar bar. Musa ine birinji soru. Öýde duz çöregiň bolmalygyna prezident günäkärmi ýa-da başga adam? Siz näme pikir edýäňiz? Şu sorugy bizim YouTube kanalyna bir ay ýazýar. Gaty dogry, näme soru, kim günäkär? Bizim halkymız siyasi vakalar bilen gyzyklanmasa-da, iqtisady, sosial problemalara gyzyklanýar, onuň reaksiýasy bildirýär. Gördük, çarjyda aktypan bolanda telefonlar kesipler, ses çıkarmak döwlet hiç il kömek edilen ok diýip halkın reaksiýasyny bildirip başlaýar. Diýmek halkda bir näme bolsa da jan bar, bir daşarky faktorlara, içerik faktorlara täsir edýär. Bunu gelip berýän soraga da duz çörek bolmasa kim günäkär? Döwletiň jogapkärçiligi şol her xil gatlaklarda, ýokarky gatlak, baý gatlak, pes hor gatlaklar var.
son yağda düşmez yağlı devletin üçüne eder yağlı instrumentler olmalı, dolandırmalı. Devlet neme cevap vermeli? Devlet önümçüle cevap vermeyenlerine devlet dolandırmana yani management etmene cevap gel. Demek ekonomik işler o. Ekonomik işlemese devletin günden göz gönü günah sondadır. Aşağı hor atlaklarda, pes atlaklarda adamlar çörek takmasa, çağasını eklet bilmen Türkiye giden bolsa, onda göz gönü yukarıda oturan adamın cevapkarçılıkların günahsam sebebi Atenesi çağısını Türkmenistan'da bir yerde vatanda taşlap giden olsa ullakan günah şol. Ullakan cenayet. Göz gönü şol prezident günahkar. Sebebi Türkmenistan'ın en ulu baylığı adam, halktır. Adamlara şol çörek tak bilmeyen ya da şehirde çıkan olsa, taşlap giden olsa öz çağısının en adam zaten en gımmatlı adam çağısıdır. Onu taşlap giden olsa şol ullakan cenayet. Doğru. Yani devletin göz konu günahsız olur. Doğru. Döwletiň esas etmeli zady döwlet Türkmenistan'ın içinde iqtisadiýat, sosial ve siyasi gatnaşyklaryň operatory ve öňe alyp gidiji rol var. Diýmek şertler döretmeli. Adamlar Türkiýe gidip kazanmady ýaly. Türkmenistan'ın içinde arqyn 30-45 saat tepkide işlep kazanar ýaly. Galan wagtda maşgalasy bilen, dosýalar bilen geçirip ýaşar ýaly. Bir de häzir näme bir ýaşaýar? Biz dine işlemek üçin ýaşaýar. Ondan ýaşaýyş bolmaýar. Doğuldun, işledin, öldün. Ondan ýaşaýyş bolmaýar. Hiç zat öwrenmedik. Şu işte bir zat öwrensek öwrenýär, öňe durmuşy öwrenmedik. Şol bir iň erwet zat. Sen doğulup öz etmeli borcuny etmeýän bul ýaly işlep bilýär. Ine ol bir gaty tragediýa. Ine başga bir soru bar. Iqtisadiýaty nädip galdyrmaly? Iqtisadiýaty çöküren adamlar onu galdyrmaklygy, olaryň galdyrmaklygyny garaşmak dogrumadyr diýip ine ýazýa biri. İktisadi yine doğru näme doğru cevap beripdir-de. Yine Platon'un aýtmagyna göre ýokardaki diktator tiranlar iň bedbaht adamlar. Ondan iň bedbaht adamlar seni balıklıdır, seni baýadyr diýip garaşmak bir hil nähili infantilist diýilýär, çağılık, mutka diýip pikir edýän. Erkinligin bermeýär sana, ol hemme ukybyny halky basyp ýatyrmana gönükdirýär. Hemme intellektual bar güýjüň efektini diňe halky basyp ýatyrmana düşman hökmünde seredýär. Şoň üçin bir ekonomikany galdyraýyn diýip onuň gözünde tutýan bolsa da ol 1000-nji 10.000-nji meselesini süýsündedir. Şoň üçin garaşmak ol çağılıkdyr. Doğru. Menim goşulýan ine ünferiň 15 ýyllar 2007'den başlap 2020'e çelli 15 ýyllar Gurbanuly Berdimuhammedow birji günni halk üçin işläp gördümi? Elbetde ýok. Birji günnäm halk üçin işläp görmek. Her günni halka garşy işleýär. Näme şol saklap bol, näme kim opozisiýa näme diýär, onu galdyryň, onu ýatyryň, onu beýdim, muny baglan, muny edin, wiza geçiriň, onu geçiriň, ýollar ýapyň, hiç kime hiç tat bermeň, ine bar edýän işi. Şoň üçin biz aýdýar şu zatlar. Şu rejimiň, ýa-ni Berdimuhammedow alyp barýan rejimini öwüp bolýan bolsa, biz öwürdik. O gurulýan zatlar ine gurup ýör, biz içinde ýaşap ýör. O gurulýan zatlar uly guran o. O bizim pulumyza gurulýar. O ýerde gurulmaly zatlar hakykatdan beş etse köp bolmaly. Mysal üçin Aşgabat City gurýan Aşgabatda. Mara City, Çäjow City, Balkanowat City, Krasnolov City bir wada gurulmaly. Edilene o. Beş gedip bakatyňyzda pulluny bolýar.
Aşgabatda bir wagt edýärmi? Derrew şo awtonomna beýlik şäherlerde şo deňlikde galyp gitmeli eden olar. Ýöne şo pul sowya, şo 5 welaýatyň puluny diň Aşgabat sitini galdyrmak üçin sowya 5 etse puluny alyp tapagyny ogurýar. Ine näme etdi? Ya täze gurulan jaýlary, oglanlar ine gyýlar, enatalar jaň edip aýdýar. Murada jaý berýär, jaýyň bahasy 120 000-den 150 000 dollarlyk bahalar. Biz mecbur ýagdaýda ipoteka edip aldyrýarlar. Bizim hemme aýlymyz şoňa gidýär, ýaşagan bilen o. Ondan jaýyş ýok. Men her wagt aýdýan, 800-den 3,5 000 dollar çerli orta bahaly aýlyk. Siz ipoteka üçin prosent tölemeler. O hökümet öýüni alma şo prosentlary. Siz aýma 200, 300, 400 dollar tölersiňiz ipoteka, galan pullar sizinki. Kwartirada ýaşan ýaly bolýar, ýöne jaý senki. Ýuwaş-ýuwaşdan gaýtarýar. Haçanla sen 200, 300 dollar aýyňa töleseň, sen aýlyň 100-200 dollar bolsa, näme ýaşajakdy? O öz-özüň gabra soktugyň bolýar. Ine şoň üçin halkymyz kösenýär. Şoň üçin Berdimuhammedowlar ykdysady doktorlar däl, ykdysady düşünmeýär. Diňe ykdysadetde näil pul oglap bolýar, näil maşgalamy nimet bolýar. Bütün ykdysat sistemany ýykdylar. Kredit finans sistemasyny ýykdylar. Ekonomik finans sistemasyny ýykdylar. Sistema galdy. Bir sistema geçdiler. Men ýegen, men köreken, men oglunyň dosty, men Gurbangulyň men daýym. Ne şo sistema galdy. Ol näme sistema? Korrupsiýa. Ine polisler, salawatlyklary, beýlikler hiç adedilýär. Ýegenler aýlan laryoklardan, magazynlardan pul çöpläpdiler. Ýegenlerini çağırýar. Şo ýaly sistema geldik. Şoň üçin olardan Türkmenistan galar diýip pikir etmeliler. Bular näme garaşýar? Türkmenistanyň eksportyny köpelip, ýa gazyny köpelip satyp, onun bazar bahasy galar ýaly we şo ýerde oglap doýmadyk ýalyna halka azjyk düşer ýaly. Şol sistema garaşýar. Şu sistemi işläpdi. Biz avtozapravka boldy. Bütün döwletler üçin. Inik sonra Biraz boşayın Ömrada ekonomik meselesi boyunca doğru etmiş. O diňe ogurlukda onun gurulýan obyektler diňe şol garandaşlary, zatlar bir proýekde bir pul gazanyp bolýan bolsa öňe geçirýärler, gol çekdirýärler. Şoň hasabda 3-4 esse baha goýulýar şol proýekde. Şoň esasında gurulýar. Onun ekonomika diýilen zat önümçülük, integrasiýa, onun pul akımı, finans akımı bilen bağlanıştırmalı. Önümçülük bu zatları etjek bolsaň ýurdu açmaly bolýar. Bu ýurdu açsa investorlar gelmeli, zatlar etmeli, reforma geçirmeli. Onda öz häkimeti tiz dargajakdygyny düşünýär, şoň üçin hiç adam östürmeýär. Ine her wagt aýdýarlar, ine günne ýanky kabinet ministrde ýa ýygnaklarda Türkmenistan ösýär, eýdýär, beýdýär. Oho, nämämiz ösdi? Eksportymyz ösdi. O diýmek näme? Türkmenistanyň tebii gaýlyklary mundan beter ogulyp başlady. Şolar ýok bolmasa bular diktaturada bolmazdy. Näme? Bizim azatlygymyz ösdimi? Ýok. Bizim sosial maddi ýagdaýymyz ösdimi? Ýok. Näme ösdi? Türkmenistan günden ýapylyp gidýär. İnterneti 30 ýyldan beri ýapyp saklap gelýärler. Hiç ötüş bolurmy internetde? Bütün dünýä san tehnologiýasyna geçipdi. Bular indi halky mundan beter garanka salmak üçin öz kijijik internetini döredip şo ýerde ýa awtorizowany saytlar goýup Türkmenistana bütün dünýä informasiýasynyň bir kiçik bölegini gökülip diňe propagandasyny gara täze watan programasyny internetde urýar. Hani ötüş? Hani mana bir düşündürün. Kim rejim gollayan ýallaklar bar bolsa, aýdyň maňa, hani ötüş? Nirde ötüş bar? Häzirki ötüşler, ay biz 90-njy ýyllarda beýle ýaşamjokdyk. Oho, aradağım. Bütün dünýä ösdi. Türkmenistanım elementarna hiç tad etmese de ösýär sebäbi. Öň sen 90-njy ýyllarda näme Mercedes sürýärdi? Käbirlerine ýanky klima ýokdy. Häzir hemme Mercedeslerde klima bar. Sebäbi derece galdy. Senin ulanýan instrumentlaryň başga döwletlerde, azat döwletlerde gurnulan
instrumentlaryň ýa-ni mehanizmlaryň üstü. Ine ol sana bagly däl. O sen östürmedin. Türkmenistan östürmedi onu. Türkmenistan ýöne satyn almış onu. Şoň üçin Türkmenistan ösen ok. Hani öz öndürýän bir zatlar. Nano tehnologiýadan, san tehnologiýadan. Hani näme öndürýär? Aýdyň. Hani injener teknik kadrlar barmy? Ýok. Siýasatçylar barmy? Güýçli. Ýok. Ykdysadçylar barmy? Güýçli. Ýok. Finansistler barmy? Güýçli. Ýok. Fondowy rynek barmy? Ýok. Finansawy rynek barmy? Ýok. Şol 90-njy ýyllardaky birja başga zat ýok. Birjaň bir 30-40 görnüşi bar. Biz şol tawary sırýyw birja başga ýok. Tawarny sırýyw. Biz başga döwletleriň sırýyw predatory. Yani başka döwletleriň çiğmal döwleti. Utanç. Ýygyny dowam edelim. Indik sonra ine gara jogap berýär. Halky aç, garyp, ılımsız we gözlerini ýapyk saklamak näme we kime bähbitli? Musa? Ondan hem soruga jogap berdik. Diňe şol ýokada oturan diktatora onga gapdandaky şoň hasabyny iýmitlenip ýören adamlara näme bähbitlidir. Başka hiç kime bähbit ýok. Bu Türkmen halkyna da, Türkmen halkynyň geleceğine çağlara da bähbit ýok. Buna yalan umyt bilen özüni aldamak, oturup su içip garnym doýar güýçlenýän diýip özüni aldamak da. Doğru. Muňa bir ýöneköy mysal bilen düşünip bolýan. Ine mysal üçin bir bandit. Ol hökman sen talamaly, talamasa ýaşa bilen. Ine şu ýaly Berdi Muhammedow dogan anlaşylan banditler. Halky talamasa ýaşap bilmeder o. Olar üçin Ferrari sürmäni, 15 minläp ýa her restorana pul goýmany, bir topar bikançylyk etmäni. Diýmek şolar näçe güýçlense, şonça biz aç garyp ýaşar. Bizim aç garyp ýaşamakmyny diňe şonuň bähbitli. Ýöneköy mysal. Indi başga bir soru geldi internetden. Murada Sehra diýen bir türkmen watandaşymyz sana Gafurow hakynda da bir video süjet goýay diýip şoňa garaşýar diýip bellädi. Men boýnalamak onu edernip sebäbi biz täze Türkmenistan, ýagny Türkmenistan döwleti 1991-nji ýylda dören Türkmenistan döwletiň täze taryhyny beýan edýär. Ondan öň taryha bir geçende oňtak, ýa wagt ýok. Ýetişden men hökman beýan ederim. Gafurow men ýalňyşmasam 13-15 ýyla goly höküm sürdi Türkmenistanda. Men onan gurnuların yetiştem ýöne. Näçe ben Niyazwalyan, Niyazow Türkmenistanyň diktaturasynyň häzirki erwet durmuşynyň arhitektory, ýa-ni gurnak giden adam. Şoň üçin men şol 91-nji 90-njy ýyllardan alyp şu neçeli näme beýan edýän sebäbi bu täze Türkmenistan häzirki şu konstitusiýaň döwletiniň ýa-ni taryhy. Öňkü Sovet Soýuzynyň taryhy ol öňkü konstitusiýa, öňkü döwlet. Men onu beýan edemok. Ýöne täwagt kiçik mesallar getirýän. Oňa wagtymyz bolsa biz hökman aýdyp geçersek, o Türkmenistanyň taryhy. Indik soru Murada diýenlerine goşulamak diýen, ähli halk garşy diýip ses berse, mugallimlaram hiç ses ogurlamasa, ýene-de 99% ses alar. Çünki saýlaw edarasy ýok diýär. Ýadyňyzda bolsa men tanqid etdim, ýa-ni mugallimlary, medeniýet işgärler. Ministerstva obrazovania, medeniýet ministrligini, men häkimlikde işleyen adamlar, şol ýa saýlawlary geçirýän adamlar ýerlerde, ýa şolary tanqid etdim. Şolary elleri bilen, şolary ýa istekleri bilen, ýa mejbur ýagdaýlar bilen şol sesler ogurlanýar. Ýa şoň üçin biz 5 ýylda bir gerek yuridik tarapyndan administrativne hemme zat çaşyp bilýär. Hiç protesta çykmak. Şu mümkinçiligini bize beren okul diýip ine men
Şonu aýdyp geçdim boly. Bizim bir watandaşymyz ýa Murada diýenlerine goşulamak, ähli halk karşı diýip ses berse de molimlaram hiç ýyly ogurlamasa da ýene 99% ýene bular ýa-ni ses berip pripiska edip götközürler diýe. Siz näme pikir edýäňiz? Sebäbi saýlaw edarasy ýok diýip aýdýarlar. Söyledim, bir häkimete çalışmak, üstünde baş edilýän wagtynda, günden baş edilýän wagtynda ona karşı çıkmak uly iş. Uly iş başlamazdan kiçik işler etmeli. Yerlerde bir adalatly kanuny berja etmeni, talap etmeni öwrenmeli. Eger biz şonu talap öwrenmesek, bu diktatör meselem ayrıldı, öldü, yitti. Onun başka oruna başka biri gelir. Yine devam eder. Eğer biz kiçicik işte bir mertligimizi görkezmesek, adalat talap etmesek, onda ulu işte gahrmançılığa garaşmak gerekler diye aýdýan. Şoň üçin bir kiçicik işlerden başlamaly. Kiçicik diňe moğollarda däl, meselem statistler var, belki zatlar, işgärler var. Her kim bir kiçicik her näme zat galya. Şo ýa-da siýasat wakalar bolup geçen wakalardan görüňdeşlikden uzak uzak durýarlar. Kaçýarlar, kaýnsa gerekler diýip oturýarlar. Ondan bu sakko mentalitet ya birine kömek garaşmak ya da birini günahkarlamak, özünü günahkarlamayla adamlar. Eger şu paternalizm değil ya da birine kömek garaşýarlar ya da birini günahkarlaýarlar. Her kim özüne jogapkarçylyk alıp yerinde öz doğanları bilen işinde siyasi vakalary görüňdeşlik geçirse, ondan hakykatı, ondan adalat talap etseler, ondan soň häkimeti çalışmagyna uly işlerde gahrmançylyk garaşsa bolýar. Häzir meselem moğolları günahkarlamak gerek diýip pikir edýär. Mümkin dogry sizin diýenleriňiz. Ine bizim vatandaşymyz şeýle diýär-de, saýlaw edarasy ýok. Ýani saýlawry kontrol eden edara ýokmy diýip düşünýär. Mümkin men ýalňyş düşünýärdim. Herdim, biz her bir zada ýene de kontrol bir organ açyp dursak, onda biz polisiýanyň üstüne kontrol organ, MHN'ň üstüne kontrol organ, kontrol organyň üstüne kontrol organ diýär, gurnak giderse bürokratiýa gider. Ine şu zatlar bolmaz ýaly. Beýleki azat döwletler öz ösüşine ýalňyşlyklar edip bir zada geldiler. Cemiyet üstünde. Halk ilat, komersant, turist bolmaly, halk cemiyet bolmaly. Ýürüýte şeýle bir paniýatya döredildi de, düşünje. Ine Ýewropada. Пространство гражданского общества. Ýagny halk cemiyetiniň ýani müçberi. Ine bir halka serseler, Türkmenistan serseler, şoň halk cemiyetiniň müçberi pes 1%. Mesela üçin Ýewropa serseler, halk cemiyetiniň müçberi 80%. Ine şul tapawut köp zatlary berýär. Mysal üçin, saýlaw geçende eger cemiyet ösen bolsa, cemiyet gelip istenen adam saýlawry barlap bilýär. İstenen adam. Ya bir yerde kanun bolsa, istenen adam baryp şonu aýdyp bilýär. Stop, polisiýa jaňyp çağıryp bilýär. Ine beýerde şeýle. Sen kanun bozmany näçe korkýan? Sen şuňa garşy kanun bozanda başga bir daşdan görýärdi. Günü polisiýa jaňyp gelip seni alyp gidýär. Sebäbi olaram polisler ýaly ýa olaram kanunçylar ýaly göz bolup durýar. Sebäbi polis Türkmenistan'ın içinde ya kanunlar koruyan, hukuk koruyan gurumlar 24 saat hem yerde bir vakt bolmana mümkün ne? Mümkünçilik yok oraya. Yine şoň üçin cemiyetin adamları Ferediye nirde kanunlar bozulsa jaňady polise gelinde şu ýerde kanunlar bozulýar, özüňiz selçireň de ýa-ni derine geçiriň de şu kanunçylygy, adalatlygy öňe goýun diýip aýdylýar. Yine şuňa cemiyetin ösen ýagdaýy bolýar. Ine şu saýlawlary eger molimler şeýden bolsa, günü gelip video alıp YouTube goýup maskara eden bolsalar, bütün dünýä görerdi, ulum gorkardy. Olardan talap eden adamlar gorkardy. Bizde ulu ýazat ýok. Bizde
diktatordan beter iň bir zulüm hukuk gorayan gurum bolar. Siz üstünden gülmeň men diýen zatlaryna. Doğru düşünün. Diktator zulmündan iň uly zulüm hukuk gorayan gurum bolar. MHM, polis. Şular bizim halkymyzy diktator diňläp yerlerde zulümçilik akıl botylar. Ne şular egerde ofitserleri, çesti, ıntabi hemme zat bolunmasa parahorlar bolmazdy, korrupsiýa da bolmazdy. Prokuratura, kadiyet, hukuk gurumları işleyen olsa, realat olmazdı. Olurum yatırıldı. Onun için de dine yallaklar, doğun arnaşlar yiyip başladı. Hazır önkü gurulan, mesela için politsiyada, düyüklü, önden işlek gelen ve önkü sisteman yankı, çest, ınsap, halka kulluk etmek, şuraya manili düşünceler saklak gelen adamlar zınıp, onları derek garnaşlar gelip başladı yankı. Berdi Muhammedov. Olur mu olsa dine şöyle korrupsiýalyk pul kazanmaly neme diýerler. Diýmek, egerde iqtisadiýatyň, siýasatyň hemme ýerine bular kommersantlar ýaly ip başlanma bolsa, parazitler, mikroplar ýaly. Inni hukuklar goýan guruma girse boldy, dol ýatyrylýar diýip. Paçalar geçer, yeni bir zada geçer, isten zadyn etdiler. İsten adamın üstünden gülüp bilerler. İsten adam basıp bilerler. İsten gyzy alıp zorlap bilerler. Yegenlerin öz hususi polisaları var, yolbaşı polisaları. Hususi MHM yolbaşçıları var. Hususi kadiyetleri var. Hususi prokuror işlerleri var. Bir yerde adamlar basanına can ediyor. Onlar üyüşüp hemme zatlar yatırıp gidiyorlar. Bu misal. 18 yaşlı olan Mar vilayetinde Aytçakka haýsy ogdy. Kamaz üstünün basıp geçti. Yegenlerin kamazı. O görlüğü oğlundan dini ayak kalı, kalanlardı yankı, incil gitti. Cinayet çeken yok, cezasını alan yok, hem de zat yatırıldı. Yine şu zatlar biz öňden aýdyp gelýär. Şunu şoňa ilk bespredelni Türkmenistan'ın içinde hiç zada seyretmeyen hüküm sürmeli. Yöne daşınna abloşko Türkmenistan konstitusiýasy var, bir halky var, bir döwlet diýip, ýa-ni abloşko goýýarlar da hakykatan içinde dine söz ýa-ni haklar bilen hemme zat ýatyryp kanunlary seyretmän bespredelni içinde ýa-ni. Ine şunu biz islämizok. Ine şol bolup dur. Şunu adamlar düşünmeli. Men ýörüýte iň Türkmenistan'a zulümçilik gurumasy, hukuk gorayan guruma. Şolu ýüzlenýär. Başyňyza aýlan ho Türkmenistan dagatdyňyz siz. Hawosy eltmejek bolup küllüň çykardyňyz Türkmenistan halkyny. Inanyň siziň gorayan zadyňyz ýok. Siz dine rejimini goraýarsyňyz. Aç halka may berin. Halk aýdyp başlar. Ýa-ni ýolbaşyra gorkup başlar we halka hyzmat etmeli ekenini ýa-ni kanunlaşar hemme da. Siz şu kanunlaşma diýäli, özüňiz korrupsiýa diýäňiz. Kanunlar işlemedi ýaly halka garşy görüşýäňiz. O bir kelle sığjak zatdy. Mene şeýle pikir edýär. Mümkin men ýalňyş ýandyrym. Musa. Doğru. Şoňsam Türkmenistan'da kontrol organlardan üstünden köpüli dine çinovnik bolupdy da kontrol organı üstünde kontrol organ bir iş gatlagy has spesial kaldı. Dine kontrol üstünde kontrol. Şoň üçin raýat jemgyçiligini ösdürmeli. Adamlaryň hakykat näme, adalet näme, konstitusiýa näme düşünmek gerek. Şol zatla prinsipler saklamasaň döwlet dargajakdygyny, döwlet kürejakdygyny düşünmek gerek. Kizlik işte. Ondan soň uly işte bir özgeriş garaşmaly. Häkimet çalışmaly, vilayet häkimetli mi çalışmaly? Onda garaşmaly. Doğru. Musa ine soňky sorak gurulmadan eýen 1 saat oturun. Hormatly vatandaşlar, pikir etmeň biz konstitusiýa diýär. Konstitusiýa hakyny günni gurulmaly. Dine bizde size. Onda konstitusiýa işler. Egerde biz ýöne aýdyp geçsek, ýa-ni ýöne şeýle. Barmyş diýip geçsek, onda sen durmuşyňyzdan barmyş diýip bolar.
Şoň üçin konstitusiýa ýapyşmaly. Haklaryny goramaly, nägeliklerini bildirmeli, sen dolu hakyň bar. Nägeliklerini argumentirowna bolmaly, ýa-ni şu ýerde kanunlar işlänip, şonu işletmeli. Ine şonuň halkyň borjy. Biz sizi öz konstitusiýon borjyňyza çağırýar. Haçanda siz konstitusiýon borjyňyzy eden ýagdaýyňyzda konstitusiýon haklar emele gelýär. Şu borçlaryňyzy etmesen konstitusiýon haklary ýok. Ine bizim soňky video 177-nji videomuzda bir ýerde komentariýa. Gorkutan ýazýar. Agam, adamlar utanç haýada ýok. Ol kartoşka çökünýänler bir ministrler ýaly häkimetlerde utanç we namys diýilýän zat ýok diýerler. Ol diýär, ýa-ni hökümetdäki işleýän ministrlerde utanç namys galmady diýerler. Biz nira barýar. Egerde Türkmenistany bütün dünýäde yüzünü görkezýän adamlar, ýagni Türkmen halkynyň öňüne çykyp, bütün dünýäde argatnaş gurýan adamlar öz yüzlerini şeýle görkezýän bolsa, binamyz, wyjdansyz, onu biz nira barýar diýerler. Mysal hökmünde Serdin Raşid Meredov eçkijinge bir udan adam bolup bir gurlyan zadyny bir diplomat, näçe ýyldan beri vice-premier diplomatiýany ýol boşdy, pasport biznes etdi. Türkmen halkyny talap ýör. Häzir Türkmenistanyň ýa-ni döwletinde iň ýakyn adam Gurbanuly bilen Serdara vice-premier Raşid Meredov. Bu näme diýär? Şu günne oturup pikir edýär, halky näil mundan beter gyzyp bolar diýip variant tapyp ylgap baryp aýdýar. Şeýtmeli diýip olar ikisam samsygyň begenýär, bolýar, beýleki ministrlaryň şoň ýerden gitmeli bolýar. Ine şu ýa bular işini gidermedi ýaly. Bir türkmenler, men nasionalistä, ýöne gaharym gelýär. Sen türkmenler bolsaň, sen gaýty beter Türkmenistany goramaly. Sebäbi türkmen halky sana ynanyp weripe berdi. Bu bolsa haramzada. Pasport biznesini ýöredýär, ortalar bilen hyzmatlaşyk edip, şol ikisany samsaklary tutturup, ýa-ni ortadan üstü bilen Türkmenistany zakwat etjek bolýar. Ol ikisany samsagy muňa ynanyp Türkmenistanyň halkyny külüp ýörler. Ine şu ýaly Türkmenistanyň ýolbaşçylygyny işleýän wyjdansyz, namysyz adamlar Türkmenistan nira eltirdik pikir edýär. Gawra. Barpdur. Ütküşlat ýok. Sen näme pikir edýäň? Musa, şu ýaly adamlar näçe hökümet ýolbaşçysy, eger Serdar, gowy adam häzir tüwelime, ine gowy kararlar başlady. Näçe şu ýaly wyjdansyz, namysyz türkmen halkyna garşy adamlary ýanyna saklaýar. Näme pikir edýäň? Atrisatyny selepçi de özlerine amatly, özünden akıllı, başarçan, vatansever adamları saklamak hiç olara denk gelmeýär. Sebäbi siz hem aýtdyňyz, başyny götüren adam ýa vatansever adam, akıllı adam, paýhasly adam bolsa derhal ýoluny çykýarlar. Ýöne men şu ekeniň başynda aýtdym-da, bir hadis var. Siz nähili bolsaňyz ýokardaklaram şoň ýaly diýip. Halk nähili bolsa da şoň ýaly. Eger siz kiçik kartoşka çokunyan adama indi berendirler 2-5 hektar näme yer berendirler. Bolmasa en kartoşka ekmäni arendan bolmaz diýip, o da bolýar diýip şondan ýüzden dörp bilmän kartoşka çokunyan görkezýär da näme efirlerde bar. Ol näme yüz döndürüp bilmeýär. Siz näme diýjek ýokarda oturan adamy 10 000 100 000 dolarlyk näme peşkeş berse, zatka berse, olar elbetde yüz döndürüp bilmez. Siz toparlaýyn, hakkady, adalaty talap edip şoň ýaly para peşkeşden yüz döndürseňiz, haram para peşkeşden yüz döndürseňiz, adamlar ýoş-ýoşdan ütkäp ýokardaklar mı ütkär? Şoň üçin
yok odaklı, özünü düzeltmen yok odaklardan bir talep etmek gelmiyor. Bizim halkımızın arasında bir şeyle kesel var da bir başka birine görüyorlar vicdansızlık. Bu keselçilik ol. Yine Allah Teala'dan Allah Teala dert verse dermanından veriyor. O fizik hem metafizik tarafından yani tefsir etse öyle. Şunun için men şol din taraftan zaten interpretasiya berýän. Biz adalatly prinsipler saklamasak, resimdarlık bolmasa birimize, goňuşundan goramasak, onda zaten bolmaýar, yok odaklardan garaşmaly däl diýip pikir edýän. Olya, sağ olun. Musa, bizim wagtymyz eýem çäkli, dolup barýar. Ine soňky kommentariýatyny men okat berin. Murad aga, beýlede adamlara esasan hökümet işgärlerine utanç, haya, ar namys, wyjdan diýen zat ýok. Hökümet nädip beýle mal boldy? Ýankaý düşünür ýaly. Egerde halk maly öwrenmeseler, hökümetdäki işleýänler halkdan çykýar. Hum mal bolýar. Onun wyjdany, namasy, patriotizm, watançylygy ýitip gidýär. Ol anekdot bar. Öň diýilýärdi, kim Zaporoj türýän bolsa, bir maskarçylyk ýaly diýilýärdi. Ýöne men bir ýoldaşym bardy, Zaporoj bardy. Özem Bazarkom, Kırgızstanda. Şo diýärdi, 5 minut позора, зато ты быстро добираешься на работу. Все тебе уступают yolda. Şo ýaly, hökümetdäki işleýänler 5 minut pozor bolýarlar, ýani karandaň ýanynda. Eline uşap, aýagyna uşap, ýöne korrupsiýa edip baktly ýaşaýarlar. Baktly ýanym ýani bigepeçilik edip, korrupsiýa edip, 3-nji, 5-nji aýal saklap, hedil edip ýörler. Ýöne 5 minut pozoryny çekýärler şo. Ýene şu ýaly jemgyýet bolmaz ýaly. Biz halk düzelt bilýär. Prezident düzelt bilmeýär, minister düzelt bilmeýär. Gurbanyňly düzelt bilmeýär, serdar düzelt bilmeýär. Biz halk düzelt bilýär. Ine biz şoň üçin size çykyşlarymyzda jikme-jik detallap aýdyp dursaňlar we biz size ynanýas. Siz bizim bilen ösörsiňiz, jemgyýet biliminiň uly bolar we öz haklaryňyzy hiç ýerde gidilmezsiňiz. Şu dünýäň istenip nokudunda. Diňe Türkmenistanda. Şunun bilen biz öz efirimizi uturýas. Sizden uly haýyş bar hemmäňizden. Bize türkmen jurnalistler gerek. Bize montajyk gerek. Bize aktivistler gerek. Bize türkmen grajdanlar gerek. Kim çalışma isleýän bolsa we çalk isleýän bolsa bizim hatarymyza goşulyp, bize goşulyp, bizim bilen işler alyp barmana ýa-ni mümkinçilik bar, goşulun. Bizim videolarymyzy paýlaşyň. Bizim diýen zatlarymyz gaty wajyp halk üçin. Sebäbi biz dernek geçýär köp zatlary. Şonu kesip audiosyny aýratyn, videosyny aýratyn, Türkmenistanyň hemme künjüne ýaýratyn. Onu bizim halkymyzyň düşünjesi diňrek bol. Haçanda biz Türkmenistana baranmyzy bilen halk bollar. Eýýän bilýär. Bizim aýtjak zadymyz, bizim etjek zadymyz. Hormatly watandaşlar, şunun bilen biz efirimizi uturýas. Bizi izarlap, bizi dinläp, bizi tanqid edip bilýäniňize köp taň ýakasyn. Hiç zatdan gorkmalar. Türkmen halky mertdir. Türkmenistanlılar her wagt özüni gorandyr. Bir topar zulümleri ýeňip geçendir. Bolmasa döwlet gurup bilmezdik. Häzirem şu zulmam ýeňip geçer. Musa, sağ ol diýseniz, ine häzir wagty geldi. Vatandaşlar minnettar efire çağırmamız için, vatandaşlara da soru veren için sağ olun vatandaşlar. Mert bolun, harekete geçin, öz geleceğinizi özünüz kurun. Sağ olun. Sağ olun.